Salam hormatly adamlar. Sizlen Allah yarda Taýewiç. Biz bugün 11-nji sapamyzga geçýäs. 11-nji sapamyzda biz kesimiň uzunlygy, şöhli, gönüçüzük we tekizlik diýen temalar bilen tanyşyp bolarys. Ilki bilen kesim we gönüçüzüge seredeli. Issendik iki nokodyň üstünden bir we diňe bir gönüçüzük geçirip bolar. Issendik iki nokodyň üstünden bir we diňe bir kesim geçirip bolar. Kesitlemeden görünüşi aly. Bir kesitleme x üçin hem dogry gelýär. Ýöne bizde bir x'niň tapawudy bar. Kesim diýenimiz şo ýanky iki nokotdan çykmaýar. Ýöne gönüçüzük diýenimiz iki nokodyň daşyna hem çykýar. Ýagny gönüçüzük çepdenem sagdanam çäksiz. Kesim bolsa iki tarapdan hem çäkli bolup durýar. Kesim, şöhli, gönüçüzük bulan ählisi geometrik figuralardyr. Indi kesimiň uzunlygy diýende biz başlangyç sınıfta hem geçdik. Kesimiň uzunlygynda santimetr, millimetr, desimetr, metr we kilometr ýaly ölçek birlikleri ulanylýar. Bular öňden belli bolan soň ýöne bir aýt geçeýin. 1 santimetrde 10 millimetr bar, 1 desimetrde 10 santimetr, 1 metrde 10 desimetr, 1 metrde 100 santimetr we 1 kilometrde 1000 metr bar. Bulardan başga da gadymy ölçek birlikler bardyr. Olar arşyn, menzil, garış, sere, agsak sere, ädim we tanap. Arşyn diýenimiz takminan 71 santimetrede. Menzil diýenimiz bu kerweniň yarım günde geçek ýoluny menzil diýilýär. Ol hem takminan 23-25 kilometr arasynda alınýar. Indi garış diýenimizde garış bu hemmemizin bilişimiz ýaly başan barmak bilen kulbika barmagyň arasyndaky uzaklygy aýdylýar. Ol 22-23 santimetr arasynda bolýar. Käbir adamlarda bir 20 santimetr bolmagy mümkin. Şoňa başgaça garış diýilýär. Indi sere. Sere diýenimiz süýen barmak bilen kulbikaň arasyndaky aralyk. Elini açjaň, dol açjaň we şonda süýen barmak bilen kulbikaň arasyny ölçämizde bizde takminan 15-18 santimetr çykýar. Şoňa sere diýilýär. Agsak sere bolsa ortaky barmak bilen kulbikaň arasy. Olam takminan 10-12 santimetr çykýar. Ädim. Ädim hemmemize belli bolşýany her bir adamyň äden ädimi. Ol ortaça 70 santimetr. Eger kiçirek çağa bolsa 60 santimetr hem bolup biler ya 80 santimetr hem bolup biler. Indi tanap diýerimiz 40 metre çelli aralygy alýar. Indi bu slayda seret görsek, birinji çizgimiz A, B kesim. Ýa-da başlangyjy we ahyry we. Başlangyjy A, ahyry B. İkinji çizgimizde başlangyjy A, ahyry ýok. Ýa-da B'niň üstünden geçip gidýär. Buňa başgaça şöhli diýilýär. Başlangyjy bolup ahyry bolmadyk çizgiga şöhli diýilýär. İkincisinde A, B şöhli, üçüncü çizgide B, A şöhlidir. Dördüncü çizgimiz A, B gönüçüzükdür. Ya-da A, B gönüçüzük başam ýok, ahyram ýok. Indi tekizlik diýenimizde tekizlige biz köp misal getirip bileriz. Tahtanyň tekizligi, depterde ýazýan tekizligimiz ýa-da poluň tekizligi, patologyň tekizligi. Tekizlik adatça ene şu ýerde görünüşe ýaly şeýlerek bellenýär, daşyny bir toğolok edip bellenýär we içinde çizgiler çizilýär. Indi aşakda iň soňky çizgimize seredeliň. A, B, C nokotlar berilen. Bunu näme üçin çizdim? Bu ýerde görüşimiz ýaly A, C kesim we A, B kesim we B, C kesimleri bardyr. A, C kesim diýenimiz A, B'niň üstüne B, C'ni goşsam A, C kesimi mele gelýär. Ýa-da näçe kesime bölünen bolsa bir kesim. Şol maýda bölek kesimleriň jemi uly kesime deň bolýar. Indi öýçmiz belläp alsak, iki sany misal berdim. Birinji misalda ýanky iň soňky getiren meselemi dengelýär. Ýa-da A, B we B, C kesimleri berilen A, C kesimi tapmaly. İkinji misalymyzda hem bir nokotdan çykýar we iki san durly nokota barýar. Şunuň bilen biz sapamyzga çykdarýarys. Bolýa sag bolun. İşleriňizde üstünlük arzu edin.